Salam iyileşler. Salam Merdan Bey. Şu gün sen bilen gepleşige ederliydim käbir. Bilmeýän, düşünmeýän zatlarym aklymda soraw işaretler bar. Eee, Täzelikde gatyken şular ýalmyşmyşlar gelýär gulagymda. Ne ýurdun içinden aýtýarlar da. Merekelerde, toýlarda, oturuşlarda ýaşullar, daýdalar, zatlar gürrüň etýärmişin. Eee, Serdara aýrýar, eee, aýrýarlar. Gaty üýt köşüklük gormary, gowluk gormary, serdar aýrylsa diýip. Mene şu taýdan bir neme çykar bilmedim, many çykar bilmedim. Sen pikiriň näme şu zatlar barada? Hani ýyllarda keramatym diýe belki oňatlyk bolubam gider. Näme düşünýär? Doğru. Esenlikler, o değil esenlikler kardeşler. Hava, likan. Şimdi sorun gelen yerine ya da düşüncen ya da gelen yerine dinlere. Kimler aytdı yaşlılar, dayılar. Niye de aytdı? Toyda sadakada, düşmelerinde. Halkın toplanan yerde. Şimdi Türkmenistan'ın her ülkede de şöyle var. Halka bir havar yetirecek bakalım. Halka bir mesaj verecek bakalım. Televizyondan ya da devlet medya matbuattan ayrılan nokta. Musullarına mesela doyuruyorlar. Öğretilen de analiz şekilde görünüyor. Yankı serdara ayıracak Müslümanlar. Nasıl halkın tehlikine iş edecek Müslümanlar. Şimdi ben düşüncüm boyunca bu ne menin Muhammed'in benim hani ismiş adel bir adel var ki Hatay'dan halka verilen tapşun avşun diyorlar. Çekide çalıyorlar ya da ne yönetimde aldatan çekide çalma diyendirler. Çekide çalıyorlar da halk. Çekide çalıyorlar. Tamam. Yalla doktor rahat çekide yani. Şimdi Men bar sora berdim staýdyn. Mahama diýen bir gorama. Ol soň işimi sorular ýalmyşmyş çykarmak. Aslında näme ol? Mahama diýip esdiýär ýöne şoň bir anyklap beräýsem näme bedip, näme iş ýerine getirmeli olur. şöyle resmi adı bilen Mahama diye. Yani halk arasındaki adıyla korkunç adıyla komitet diyorlar. Sonun asıl sebebi neme olmalı? Halkı görünmez korktan hatardan korumalı. Yani olur institut olmalı. Onun içinde alımlar olmalı, analitikler olmalı. Yani ekonomistlerden, yani iktisadetçilerden ya da mesela Afrikan öğrenci işlerdik olmalı mesela. Ya da Rusya'nın öğrenci, Asya'nın öğrenci. Yani emme tarafını öğrenci, öğrenen emeler adamlar olmalı dışarıda da alımlar. Şolar adam onun içinde nemeler olmalı. Geopolitik adamın başlıklı dünya üzerinde. Sonra mesela Kova'nın gelişmesinden başlıklı adam. Ondan sonra su meselesinden başlıklı. Bir de su neden geldi? Dağıntında su bir de geldi 10 yıla yetti devam etti yani. Karaçol bir yurda stratejik bir ne olmalı. Stratejik bir meseleleri çözen ya da üstünde işleyen ya da geliştiren divadeler bir kuruluş olmalı. Türkmenistan'da önemli tesine pratik yurt olan tam üstlerinde Rusya'nın kuklatı olan tam kolonyası. Dünya halkı ne mesela gezmek bilen olan işi.
Ötenden karasam, näçin bu ýagdaý etken döwleti gorýandy. Döwleti tanamasa, döwleti nämetini bilmese, o taýgam diňe nemeler alýarlar aýtdan etýän, dahil, ahlaksız, bir de bir halkyň muhurunu çökýärler da maham. Haylanan. O, ben yığıntıdan yığınan diýerler. Halkyň Ene, arasynda söz var. ene surup atas kowan. Aho, diýýän bolsak o. O zaman olar halky kolap, halky ýalan sözläp ýa-da demek berler. Şaşynlar rakam açyklanmady. Gurama şu institut döredilerine bir döwlete haýra değsin. Şu ýurda döwlet diýmeýin. Bir halkyň bähbidini gorasyn, halky gorasyn. Ýanky düşündirdiň de wezipelerini, şolaryň borçlaryny. Ne ýene bir saýda soraw çykýar. Näme üçin halka basket diýerler. Sen goramar olsaň onu urup kırıp korkutup goramarsın ha. Ya halkın karşısına işlemeli goramam kaplar. Döwleti gorap 4-5 tane adamı. O edil Türkmenistan'da mahkeme şoň üçin kurulýan. Ýani mahkemeniň kökü KGB bar ya. KGB'den arayan NKVD edildi. Ýa-da ondan arda ýene de bir ötüş da var. Akbasa döwründe jandarmeriýa geçýärdi. Bire gelende atıl kökü bir tek Kornaşanda Türkmenistan'da KGB näderse mahkeme halk taýaklamak üçin gelen. Berite şoň üçin döredler. Endi ýanky näme dolan gerek? Näme üçin bu halkyň içinde böyle ýani gaýrat ýapalar. Mahkemesinde näme üçin onuň ýaly serdar aýtjak şunda halkadan peýda bolýar. Ine bärde birden faktor bar. Ne halk biler aşo, doğru. Koreýada ýaşar. Adalet ýoksa adalet ýok, kanun güç ýok, adam hakkı ýok, yani erkin ýaşar. Çekleri ýok da. İş ýok, güç ýok, toprak öňünde. Bu zatlar bilýär halk. Halkyň nemesinde adamyň bir adamyň üstünden atak şeýle ýagdaý bar. Baharnyň 50 derecede derece baran soň bu taýsirler bolup kapagyň gazanyny atýan görnüşi bar da adam. Herekete geçmeli. Diýen bir neme bar ýa. Çyzyga bar ýa. Gürlüňden gahar etdirmekden herekete geçmeli ýa. Onuň üçin ene bulunmak hemeniň nemesi iş şol. Adam näme gaýnaw ýa-da kapagyny atýar. Ýani Ýa söz halka nähil täsir etýär. Serdar aýtjak. Halka peýdaly işler etjek. Bu näme diýim? Diýmek döwlet ýa-da hökümet diýýär tanýan bolsa başga. Seň aladamydan habar bar, biz gorupdy. Habar bar. Biz üçin ana o işler etjek düşünýär. Ýen bir düşünje geldi. Ondan soň nähil çeşitli hareketler de bu beýindäki. Onun ikinci tarafı var. Mesela aýan kaçma adam gahar edýär. Adam ya halk edýär. Şol diýmeli gahar sowaşýar mesela. 60 grad saparan bolsa gahar. 50-40 gradda düşýär ýanky görünmeýär. Ondan soň paraşma moduna geçýär. Söz berdiler. Davernli tokim ýaşurlar. Halkyň içinde az adamlar. İş başarýan adamlar. Däl gardy doýan adamlar. Diýmek olara hawar ýetýän. Olaryň üstünde hawar ýetýän. Biz anta garaşaly diýär. Adam şoň diýärini bilen okýar. Öz garaşmak. O hawar etse bolon. Serdar aýyrjak kişiler. Açan aýyrjaklar. Belli däl. Pro belli däl.
Yakyndım ya açykda bıraktım ya orta neme mendilden baktım. Ýöne garaşmaly, bolla oňa garaşjak diýe. Aýryl bolýar adam. Serdar aýrylan soňlar bu işler ediljek. Demek o bir period vardyr. Bu işi bitiriljek. Ham hayalda bitiriljek period. Garaşmaly. Adam halk garaşma moduna geçýär. Men oňa garaşma moduna geçen soň özünden jogap berçilik aýry. Men adaly da oturmaýyn men. Ýetugam görmäýin. Halk insanlar. O daşdyrykdaky adaletli istimligi we haksızlyga fin bermäýän maňa söz berdiler, men garaşaýyn özü bolýar diýen. Ýani özü bolýar. Men men ada çekmenden, men kellama del, indama del. Özü bolýar. Söz berdiler ama şonuň ýalpysy hiç atak etdiler da, ýani влияние diýildi. Hiç влияние. O beýni nägirýärler da adam, beýni nägirýär. Arzu hayal bilen garaşmalylar. Halk. O ham hayalda gezýär. Deme. Halgym diýip bir zat bar da, onlaryň jokramasynda meýdana çykdan, ýalyny öwhi, gözüň buruşdurup aňyrda ýok zatlarym gözüňe gelip mesele bir tane agaç duranlar, on agaç bir mal duranlar, ýigit mal halgym diýär, tada ýa-da tuw ýogam bolsa tuw görnüp durandyr. Şonda halgyma garaşdyrýarlar da adam. Elinden insap diýen almak diýilýär. Yani jogap berçiligi başga birine ýükleýär, Serdar aýjak gitdirler, o iş etjek gitdirler, ana halk şu taýda jogap berçiligi şol ýaşulyň bilen şo sözüň gelen ýerine berýär beýlisinde jogap berçiligi berýär. Sen nedem da diýen. Şunlaram hakyky halkyň gözü bilen, bizim gözümüz bilen, men gözüm bilen seretden menim şonu ýa-da Mudama prezidentin gaplarına ministrler ýanynda el çarpyşyp makullap gollaşyp beren soň onan ýan hakyky dawerenli лицо bolýar. Prezident bilen görüşýär şolar. Döwlet bilen görüşýän, döwletiň gapysyndan girip çykýan. Halk giden o ataýk. Gitmelidigine bilen o halk. Bilen oklar. Mahamadan gorkmaly döwlet diýerler. Döwlet de diýer. Ýani mektepde sen telefonlaň aly bilýärler elinden bazardasyň döwlet de ol. Näme diýjek oňa diýerler. Indi şu halk gorkmaly mahama diýen şu organdan. Demek garşymyza döredilen bir näme bolsa halk çekinmeli, gorkmaly mı? Şöyle var, zat Muhammed'in korkmalı diýende ýa aýtdyma. Ene seredinki Ruslan, Rusyanyň koloniýasy. Ordamy? Bizde hak, ýani halkyň hakkyny gorap bilen politika ýok. Halkyň taýakly. Bizde görünen howpdan gorap biljek harby adamlar ýok. Näçin ýok? Harby adamlar bolsa bizim fertlerimiz ýa ekserlerimiz modern eralarda başçykda koloniýadan çykyp bilýär erkekler. Emmeti ýa-ni ahtakly derdi. Näme bu ýa koloniýa bolsa üçinmi başarlymy ýaramy hoýa garpoýa erkin Türkmenistan'ın. Onun için Türkmenistan'ın harbilerin eşiğine odandır ya yürümene odan yürüdürler paratlarda. Yani elinden iştah gelmez beyin itberen alkaş afserlerdir. Çok arağam yürütü üretlerdir. Agentliğe ne sokuyorlar arağı içmene. Afserlerin ödlen filan o arağı ben özüm alkaş oldum. Yok sana üretlerler alkaş. Şimdi sen o taýlady uzak durmayın, geçeyin. Şimdi halkı kontrol etmek için ýatmy hame var. Sen şimdi o taýyk akıllı adamlar alsan,
ertek gün kolonizatöre, yani Rus padşahına neme olar? Howpy olar ol akylly adam. Değil mi? Öyle akıllı adam alsan, onu öte oranı akıllı adam çekecek. Akıllı okuvchilardan çekecek. Yani nitelikli ya da çaydan da Arap dili bilen laýyk adamlardan alacak. Soňra howply boljak, kalanacak. Ondan soň üçin mahkeme ýerde bir tamsygy, ýerde bir enesi aýaklap atat, oglap görün, ahlakly, ýerde bir muhafazat çökýär. Ya olar aýdan hiç diýse yok. Akdan başdan ok, hukukdan başdan ok, watan näme? Döwlet kime hyzmat etmeli? Hükümetin hyzmatkardygyny o zatlar bilen olar. Olary öwredýärler. Meselem, kimine orta açık diyelim, batarları. Orta açık bir halkın aydınlanma. Bir lider var bu halkın. Değil mi? Bilim tersi, lider var. Onlar aydınlıyor ama. Yani sistorkaları diye aydınlıyor. Ruhtan sistor. Aydınlıyor. Sınyalı ellerine kağıdı diyorlar. Direktiva. Mesela temenani, hem tema koyarlar, temenani ayrılmalı ortalık koyarlar. Nerede o ayrılmalı? Sokaklara çeller öğretiyorlar. Konsultvada akıl öğretiyorlar. Konsultvada böyle haklar kurulur. Ondan sonra o muhtarım olan şehirler vardır. Kentlerin içinde gelen dayılar dedi, ağalar dedi. Olan hem mesela muhtarım iş yeri. Bir de o ahlaklı. Muhtarlar. Tapyalar. Yani yine mahkemeler. En çok ben muhtar çektiyorlar. Yani öz içinde o adaletli adam olsa nizamına gider. Sonra yani iş ettikleri başta. Öz kalbinde ya bu içinde adaletli bir adam else ona birinin hakkını yedirecek olsalar ya yok yerde birinin ben izma var çağlarına bahsedecek olsalar oğlum veya basacak olmadan okulundan çıkar kovacak olsalar onu iştahat etmedi.Etsek geldi ya içinden karşılık görkeli adasından karşılık görkeli ya da yani böyle işte işlemeyen de çıkart ya. Yani nerede ahlaksız musurlar varsa ayıpla ne deyip görüyorlar. Eline başman tulleriyorlar ayrılıp falan biznesi sanam yalan diyorlar. Böyle ondan sonra biz bir biznesten yalan görüyoruz. Yani işte yalan görüyoruz. Son bakımda da halkın ayaklar görüyorlar. Ya ahlaksızlar. Ondan sonra ahlaklı adamlar halk korkmalı. Ne de öz yurduna dönüp getiren Onda olardan korkmaz der. korkmalı değil. Adam nadirden sen hava sen devlet koruyan. Sen ben öyme zannetten. Ne için sen ben öyme zannetten de kimsenin dikten gafsilik verilendi. Ben hakimlikten diye. Sen hakimlikten de sen çok mahkemenin şestörde halen. Adın neyme diyende. Ben bura. Sen onun yalı devlet koruyan. Ağamcım var konuştu. Öyle var ya. Yine adım familyam gördüm. Adım familyam. Zaten oğlum var. Sizin oğlunuz öydü. Tabii ya büyüdü. Çöydü polyara. Ya da menen 18 yaşa yetmedi. 18 yaşa. Ben geçen oğlum senden öydü. Var bana hakkım yok. Ya telefonu canı etmene de hakkım. Hukuk taşı oldu yani. Şunun için bunlara evet yerler adını açma bıraktı. Ya oğlum tam oğlum ne mi? O tuğut işnet yani diye. Adım açma derken kefiyim o. Avar yok bir kolonyanın bir sesyor kolonyanın. Bir kolonyanın dahi protokolya diyen adamlar kolonizatörler olarak öğreticiler. Ne için gizliyin gezmeli? Yani muratlar yüze çıktı. Onların gidip gören işler yüze çıktı. Onların kurulan sistemi var. Türkmenistan dahi yani. Bir Olacak saklama için kolonyanın. Şu yüze çıksa onların sistemi bozuluyor. Ondan sonra halk neme çıkıyor? Erkilliğe çıkıyor. Onun için onlara ne dediler?
direktifi boyunca etmeli. Ustav boyunca işlemeli. Belli ustav yazarlar. Bu boyunca etmeli. Özlerini onunla biz bir neme devlet sırrıdı nemet yan taşıyan adamlar yani bir Stirlitz'im kam diyenlerler özlerini. Stilist mukam dip berhon ne bet. Ara cahile ne bet. Stilist isen yok meni kerek stilisem. Ya Au, au. Onu da hazır Türkmenle. Özlerim şol tayaklayan adamları bilen provada ölüp ösenirler, şo palçıklı köçelerden bilece mektebe katnanlar, merekelerde, toylarda bilece oturup brokorodan nahar yensin, ürsüne, yirsine katnaşansın. Sen bir saçaktan doğulayıp, ertir kuguna formanı giyip ya bir stirlet nemesini alıp sen ne edip tayaklap, baskı yapıp deyip bolya. Şimdi şöyle orada e, şu var ki düzgün Türkmenistan'da olur. Şol iş alınan daha beşler var. Şolları şöyle siz bahsedelim. Edelim. Mesela azıcık aylıkları. Aydalı 5 milyon aylık var. 5 milyon aylık bilen ol ödün meşgul haftaların adam 2 saat var ayalı var. Öyle var diyelim. Kuartirede yaşar. Uyam yoktur. Böyle hakikaten. Kuartirede. 5 milyon yaşar uyam yok. O zaman ne etmeli? Yang kıyali olur. Kuartirler mesela. Kuartirmanlar. Tabii yalanlar. Nafi tatardı. O insanlar planlar getirirdi. Sonuçta pul kazanıyor. Tutorial'lar takdir, takdirler yine de. Yani 5 milyon kazanyan adam 50 milyon, 100 milyon kazanıyor. O sayede adamlar yaşar. Böyle ayağı çağırır adamlar. Çağırırın karnı doktor. Böyle etiyor. Ayağı sen vakit. Yağlık, es yağlıklardan, kulklerden giyinip ellerine sağlıklardan. Yani artık adeti erkin adamı yaşatacak durmuş bir çetinlerin. Buradan sonra ayağını diye ait mesela bizim de oraya kuralım. Bir çağırar. Şimdi son hemen sesli bağlayalar bunu. Görün ben yüksüz bağladım diyorlar. Şolak bu. O Alttan zaman az sağlıklı yaşayanlar. o zaman para onlara buyruk gelende olur. Faz yani. Karar yani. Geliyor. Yani hukuka layık değil ya da kanuni değil şekilde geliyor onlara. Mesela Merdan verelim. Oyunu bahsediyor. Gitmen derdi. Yalnız çayırlar biliyor. Yani gidiyor. Ne için? Bu sayede ayağını boğu yağlık. Sağları boğu eti. Öyle uloğunu biliyor. Lisi çıkarsın. Bağış kayır biliyor. Şimdi kaltaylık. Sonuçunu bitti. Aklında getiriyor. Ya işlerinde buradan oynayan mıdır? Çayırlar oynayan mıdır? Yani ya ana kahvaltıyla Aralçın var, Türkmen, e, Aralçın var, hakiki bir Türkmen, Aralçın'da yatma ağlayanlar mı alır öyle? Cimeden ve dizden bir bahsediyor. Yani bunları çürük adamlara ya da normal adam, çürük yadaya getirmene bu atı düzgün, onunla düzgün ettiriyor etrafı. Çok sıradani dövüyor diye adamın şöyle hareket varken doğru bir teviyeyi sihirli bir nimet var. Bir de ankar olur. Bir de canlı olur. Bu tarafa yakın etme nimet varken, hareket varken bir teviyeyi koyuyorlar sen adam. Ona karşı çıkıp bilenler umurlu adamlar değil yani. Zaten adam e, şunun yanlışlığını bilip peyn Ceketçi yolun varsa hava peyn yolun varsa onu olsun dik tutup peyn yoldan yürüyen adam. Şunları bunların bunu ankar değil bunu
sanki erkinlik kovagını almak üçün yani erkinlik kovagy ýa-da aýtýan aýaly gowy toyda gelin toyundalarında kovuklar, çağlar, gowy mektebden gowy işe ansaýlaryň zada ýatar. Böyle ulawm der. Şu erkinlik kowagy sada dile geçiren erkinlik kowagy var şaýda. Şonu sapmajak bolup köpüri baglanýar. Halky taýaklaber azıcık nämetdigem boýnuň agy göterir diýem garadymy şonky ýaly. Boynum o garrysy ýa o näme ulan bir çekide dediler. Aýda näme psikologiki adama bahsedilýär. Adam etken göterdim ýa-da haýwan götererken o haýwan boynuny garrysy diýär. Yani garrysy bolmady ýedili iyi içip bilbese bu içinde az işte aşağıdan götürmede ýürek bilbese ne jaly berýär. Oňam çekekden Haýwanyň garny doýmadan gelsin. Çekide gözleň ýerol. Halkam alyp göterýär. Näme gaýtaly terika. Sen kıymışlar, ne için öğrettiler? Mesela şöyle bir yerde var. Kızıbay'da sadece 3 tane de öyle var. Yani bazı yatırım için diyenler ya da daha için. Ne? Bir vakit yadına düşen tutayız da arada yazıyor. Kaletlere ya da tokmak diyen cümlala yazıyor. Şimdi şol hemenin 60-njy ýyllar tapylan metodlar da Kızıbay'da. Stalin ön halky ýarken aýdylan aýdyn bolsa bar ýok eder. Ene soň ýumşak şekilde elemek başlaýan. Ýumşak şekilde ýaly. Andropşun döwründe ýalňyş başlanýar şol. Belgelerde şöyle ýa-da ne şol ortasda krokodil bar eken, bizde tokmak, gazetler bar eken. Ene plan başlyk ide meni hakym bermedi diýip arda ýa-da etden bahtar etdim ala işten çıkartdı. Plan bağlayınca binonu köprülerde 4 köprüler sayıyordu. Şimdi Şubat neydi yani? Şubat olsa yani dışında aktivistik yani düzenledi ha kapla kalkatan attıran adamlar TÜSO açarlar. Şubat'ta da Yamanlıyandı. Ay o minister böyledir. Ay bu yüzden ben bu kasir biletini masattır. Ay kurban ol böyle, ay kurban ol demeleri böyle, yegenler böyle. Ana şol häzirki modern ve tokmak şol. Yani arzyň bir zek getirdi. Sinetden şol olar. Barıp aýtýandylar halk. Ýa-da agentlerine de göwerýärler. Ya halkama aýtýan. Ay plany baş, näme plan plan toglar öýtüp öýtüp aýtýandylar. Yani arzyny aýtmak. Şu arzyny aýdan wagty adam ýene garaşma bolsa etse. Arzyny ýetirdi. Eşderler, çare görerler, ýene näme. Tegez ýa-da. Ýa-da ene meselder. Bahar çıkarma demek var. Kanalizasyon negatif ýa-da. Ataýdan näme diýerler. Bir ankowyň ýerine baýda depilederler. Başında. O ankowy depkiler baýda. Ondan soň içeriden göz blogerler, ýenelerine plany daşa dakylar, ýurtdaşyny dakylar diýerler. Şol nuranlar. Näçin adım sonaklar? Ya tutturan oklarım adım. Tutmalılar, yurttaşındakiler bir tek temelde. Ağzına fark nereyeler sözleri. Yurttaşında kimler var? Milli halatı çıkan var. Ondan böyle nakli sakatlar görünüyor. Bu sayede yurttaşındakiler diyende cembeyin. Cembekşe. Gezlerim içine giriyor. Yurttaşındakiler
iklimin arasında var. Ayda depler gördünüz. Mukaddestir nedir? Halkı yigrendirecek kolyalar. Hem aktivistlere yigrendirýärler, hem de Milli Hava Komitesi'ne yigrendirecek. Ya bir neme bolsa, bir poýda bolsa kolyalar. Ya şol. Şonuňa oý. Ya da ne bir ýere gaýdyny neme diýär. Torlapdyr. Ýaşatyp näme. Ya da bir plan ýerde tutman, plan ýerde tutman. Şolarlar näme üçin emekdäler? Türkmenden adam olar yok. Belki Türkmen şöhret tasarlar. Özünün anlamını adamın özünün anlamı da şunu öldürmek için aydırlayan emeler ortaya çıkarlar. Medyada kirlilik yaratıyorlar. Başka yurtlarda olmaz. Başka yerde Türkmen yazar. O ben de halk birlikte oynuyorum. O oyunları düşünen o. Bunların usulları yani. Ediyorum. Evet. Yan kaydanlarına, sok kaydanlarına, sok adanım kayıtlıların öňe çykjak olayanam bolsa, şoň aýagyna badak atýarlar da şu yankı metodlary bilen. Bunun bir şeyler metodu var. Hayır devrinde Mehmet gereken kızlar mesela sisteman tanıyan adamlar var. Benim dünya sahiranı adı Mehmet İhtidai doğru sonra Ana Sultan Tekili var. Ne şu sisteman çözen adam. Hayır. Düdüğünü benim ayağım tepkilemek, ortaklamak, haftada Mehmet saklamak halkı, ondan sonra çağalar seyredilmeli. Karaşot mesela bolyan hemen görüntülerden ince yerler görüntüler. Onun için bir de bu halkın gözünü açılacak ortalarında orada. Daha sonra inteligensiya toplayacak, inteligensiya böyle halk toplayacaklar. Bunun primitif ne diyorlar? Hoş ne ya diğerlere müstajende ortadan ayrı. Bunu ortadan ayrıyalım. Mesela yumuşaklık bilen ön kıyalı seviyede öğren oklar. Halinde ön kıyalı ya da açık öğren oklar. Ne men attılar aydınlandı. 26. yılda psikologlarımız var. 37 şekilde ayakta vaytalılar açık öğrendiler maskot. Halinde öğren. Onun aleden oklar psikolojisi atacaklar. Akıl ütkärdir diýerdi. O üstesinde kollarını yerler. Taş doğrundan korku yerler. Devlet arası. Evet. Siyasete girip evet. Yani Anna Sultan peki. Yakında onun da deme var. Türkçe'nin oğlu var. Evet. Aha ne bile çok mesela içeri kalıyor. Ya da ne kim bir nevalidir. Halkın gönlünü açıp başladı. Halk cevizler. Cevizler nehmeti Kuat ke hükümetin nehmetini durun başladılar. Uçuruktan çıkıp ilk mandalıktan çıkıp erkenliği olacak. Ondan dolayı hemen anlattı. Akıllan gorkýar. Akıllan gorkýar ekenler onu. O oyunda onun akıldan ortaya değişen olacak yöne esas onu tutmanın akılını neden oklar yani tam tutmakan beşlikten akılını neden oklar da nemeleri kanalizatörün ettir yani şimdi. Tutak olunca direktifi ver ya şöyle Ali şöyle. Yani, Hocaýynlarynyň diýer. Aha. o ziyade Deva üçin tehlikeli de aydınlar. o şöyle orada tamam da bir de İzmir'de bahsettiler abla. Ne bahsettiler mesela çağırıyorlar edene yakın mesela ayağını çağırıyorlar. İn grup bana şu maşkaların içinde in ecidi in sifatı goşak kim son faylayalar. Nereden biliyorlar onu? Sifat goşak. Ya çağırıp gitmişler çağırır ya da o otobüs. O otobüs isteyen kaç zamlı var.
Şolardan soraýarlar, jaňa şular maşgalarynda nämiş? Döwlet ýapyn. Kim döwlet ýap? Ölçýärler, belgini berýärler, bermeli adamlar. O aňyrdanam buyruk gelip plany çağırma. Çynyň ýaşyna görmezden. Aga, senin oğlum, senin adam, näme göreni bilýärmi? Näme oğlum sandyrak bu da. Ana bitirmeli. O tekrar ýazym geçen tam. Öyle denizde cevap verdim. Ejeti adam hayalı ya oğlu ýa o ya bab. O hukukdaş bilen oklara. Korkup başlaýar. Başlan ýa-da ana senin ýegiň plan ýerde okapdy. Ana senin oğlun plan oňa gelecekde işlemden bolar. Soňra ziýan ýetipdiler. Aýt olmaga tohum bilen ýok öğretler. Artık birde bahsetdiler, birde ýumşakdylar ýanka. Liýat edýärler. Aňyna girýärler. Ýanka adam olsa näme öýüne gelýär. Bu taýda bir san söyleşden bolsa, rahatlardan gelýärde 10 san söýleşýär. Panika bilen ýa tolgunmasy bilen duýulan 10 san. Öýde gorkýan bolsa mesele. Köpekler gorkar we hawa. Indi näme üçin beýtýärler sen öňdäkilerine? Bularym üçin şöyle düşünceler var. Mesela men öýüme bahsetden wagtda näme üçin bahsetdiler? Yani zaklara aýtdym. Ýagdaý şunyň ýaly. Neden bolan ok. Eme, öwretdiler. Bu taýda öýdäkilerim taş döwürler. Yani toçkany обезглаживать, yani замораживать. Şu taýdan siyasi gözlemler daşdyrýar. Düşünceler, sözler, sorawlar şu tarapdan owaýar. Yani köne metotlardan işler. O döwlete garşy kreditler diýip maňa 5 ýyldan 25 ýyla çenli diýip statiýasyna belirläpdirler. O taýyk nagralanda meselem hukukdan, adalatdan bilýän adam çağırsalar, muratlar bilen sorawar, özüne birden sorawar jogap berýär. Ol protokolny işleýär. Beýin boş, näme soraw bermediň aýdyp berýärler. Ähli bahsetmediň bilýän. Bir garaşylmadyk ýagdaýda bir zat nemesen adam özüni saklýar aly. Başytny soraw berden durýar olar. Ne biz doğrular aýtýarsa bir ekrana çykýan bolsak, biz bir bilýänse doğrulamy aýtýar. Ne gelen habar bolsa da şoň dogrusyny üýtgetmän. Yani ýurtda hak hukuk işlän ok, ene şu maşgala guramasy, saglyk guramasy, sosial üçinçilik. Bu guramalaryň sanasaň sowaby hiç bir işlän ok. Şu zatlarymyzy aýtýar şu öz problemalarymy. Ondan bizi izmizaklara basket diýerler. Inni şeýle neme bar? Näme plan studio diýip atlaramady. O gyzlar çykýanlar. Her hije hereketler edip olaryň näme üçin basket edýäňok? Dogrular aýtýan agyny kapatyp 25 ýyl diýip statiýasyna çenli oturan ýerine suwda möhür prokurorum o ahlaksyzlyk edip berenlere hiç birine de baskı yok. Ol näme üçin etden ok meselem. Mesela ana kirlilik, yani ahlaksyz diýen jemgyýetiň benim ahlaksyz bolmagy olaryň tähdidinde, yani mehkemelerin tähdidinde dälde olaryň agalary bar. Diýerler diýip aýdyn, ortada. Şolara bahsetdiler. Ahlaksyz jemgyýet, narkoman, ahlak, külçi, jelep, alkaş, ogry, begarat, daşna çykyp migrant bul bolmagy, onuň munyň kohuny hypyryp görmegi, görmegi, etibeti dep bilenmegi, başgalara institutyň ýok bolmagy, çok kalan zatlar üçin bahsetdi.
Ondan soň olara aýtýan aýan direktiw berýär. Şoň ýaşyňda näme öwren çykdylar. Degen zok, namlary degmek bolýar, şo etmeli zikmeli diýip öwredilýär. Bana geçen ýyldan döňüň ýalňyşmasam içer işler. Türkmenistan İçeri İşleri Ministrligi diýip bir ýer bar. Şonuň %90'y barlyk edilen %90'y temel çykýar, sifilis çykýar. Hawa çıktı şu. Yani hemen bakamaylar ondan oldu mu? Dışarıda ne etti? Geldi ayağından kesildi. Kesillerini bilmem. Ondan ben yine orada kaydayım. Dilim oldu. Ha, ne son kadar çok da ardına giden kendi. Yani arkamdaki dağım, yanımdaki dağım. Benim prezidentim, Serdar ya da onun arkadaşı olan bir yolun arkamda tutup ardına giden cahil yok. Ya da planette tuğun yok. Oturdum denemedi. Yok, karın ardına gidenler de hep kaldı. Yüzünü yaptın, açtın, ardına giden. Bu ne mi? Yani iptal etti. Yani ne için etkilerler bunlara şey. Bir mesela illaki kurulmuş sürekli cinayetçi terör toparı var. Hawa. Yani hukuk dışı devlet gücünü yani yurdu basmalık vardı. Hakimiyet başına basmalık vardı. Terör ödettiler. 97'den başlar terör elbette. Terörde. Sanki kurbanında da sol terörde de sol hukuk dışı edildi. Kanun dışı diyecek. Hukuk dışı. Hukuk kanunun yok aldı. Ondan sonra şoların hem için liderler. Şonu Serdar'ı legitimleştirmek mümkün. Hakikaten bizim prezidentimiz var. Onun bilen arkadağımız, onun arkadağımız. Arkadağı var. Şonu kavullandıracak kolyalar. Ya bir ay ya. Hemen arkadağı hemen prezident diyecek. Ondan sonra yeni bir ay. Elizde alıp illiğinden gebe sayılara halka yalan yani yalan ya günde onun ait tutan kavullanıyor diye. Eso gebe ne kullanıyor. Serdar prezident tutulan adilin prezident yaşlıyım. Ama bunu söylüyor ya da. Beyne oturuyarak en son. Boş beyne ve oturuyarak en boş beyne. Arkadağlı. Abrapot kendine yani bile başka oksijen var. Legitimizasyonu verilecek böyle. Hemen o adam nahil işleri diye hemen halka tehdit ediyor. Bilmeyen tehdit ediyor. Legitimizasyon veriyor. Serdar prezident oluyor. Hemen böyle yansıyan hukuks şanene hukuksane para diye ardına yere araştırma moduna geçecek. Hem ardına gittiğinde hemen eşitler diye bunun olmadı diyelim ben bunu uğraşar diye. Yani hareket etmekten galiya ödün kes ya ödün ilcağısın ödün kes ya. Doğru. Kalk. Ama azıcık sinette azıcık bir bakar. Var. Metode KGB Polis Medeni Naroda ya da KGB'nin ürünün çoğu yurttaşında azıcık anlatışlarından tesadüf burada halka bahsetmiyor. Yine son işten daha rahat. Artık şu halkı taklama için de yazsan çıkarıp dura. Yani Orça, Türkçe, kim İngilizce, kim devam edildiğini düşünüyorum. Sonra hemen daha sorun var. Bakmadı da teredelin mesela. Soru ne makama raşifrovkada milli halat ediş Ministerleri. oluyor. Mesutaydı buradan etdiyen işi bilen onlara verilen ad neme geliyor da. Sen o kimi halat etdiye demek halktan hocalarını koruyor. Şunu oluyor. Hava
Olan işi esasy şol hemmäni kalan zatlardır. Moskvada turan nämedir? Şolary goramak. Şolaryň hemmetini açyğa çykarmazlyk. Halk bilmeli däl şonu. Özüniň guldugyny, özüniň kalanyny ýaşap göründir. Eden ýerde aýagyna palta urgandygyny zynjyr daňylan, şo zynjyryň tegen batyny bilmeli däl halk. Şoň üçin informasiýony kirlelik, siyasi baskı, terörist baskı, her türlü mani öwretlerler, etdirýärler bular. Bulan elüne etdirýärler. Bu Türkmenin elüne. Hawa. Ondan şeyde gögüme getirýänler. Biz halk, menem halkdan biri, halk öz ýurduna kvartirant ýaşaýan ýalylar. Kvartirant ýaşaýan. Sen wagty ödem nemedir kvartirant. Şertnamasyz. Şertnamasyz. Elden pul berýän ýaşa üçin. Sen gerek wagt, sen bekdir. Ya o da nepe ýandaş ýurtdaşyna özüň algap çykýar. Çıkarmaya mecbur etdiler. Şol daşynda şol terdany törüpdiler da. Ýa-da eder. Şaýda bolmasa ýa-da bu hakda gurrun köp edip bolýar, köp edip bolýar. Indikler. Gürümleşdikçe nemeler? Aýtmaz zatlar hem köp edýär. Dogry bolýar. Sag ol Merdan Bey geleniňe. Bu gürümleriň üçin köp taňry ýalkasyn. Entegem soramaly, bilmeli, öwrenmeli zadymy da kän bu instituta neme dikkat çekýär eken. Bilim çağırın. Şu instituta mahama kategori şerlipdir. Bir dikkatimi çeken zat. Belki institutlar olsa tenteki ýok edilipdir. Karatinli sistema diýär, karatinli düzgün. Şonda diňe şol hukuk goraýjy görkeden güýçlere emedilýär, agyryp berilýär. Russiýada dinlerden konstitusiýasy okap goraý edildiň täne geçdi. Odan tekrar aýana düzgün şonda. Ne hojoýunlaryň ama öýre. Soň günleri geliberdi. Näme 40 ýaşyny okap başla bermeli boldy. Taýda Putin'in ýok bolanyň ölenlerine bedel bu. Taýda şolaryň sistematy ýykylyp başlady, şolaryň guruň sistematy. Taýda nemeler, türkmenlere örnek berjek bolýarlar. Bilgiýär. Sözleýin. Taýda açyklyk var derejek bolýar. Erkinliň almana mümkinçilik. O gapya bir açylar soň ýetişmeden ýapdylar. Oğlum bu ýerinde berä. Ýene de bolçulukda dowam eder. Akyl var, düşünjesi bolan demekden. Olar eden ok men etmeli. Hemişe de adaçyk adam etmeli. Jin halk salmaly, akyllanmaly diýilýär. Aýt bolýar onda. Menem bir agyz şu taýda madem mahamadan adyny tutup gürrüňe etdik. Gaty öýrenmesinler bizden, menem bir kagazy söz aýdyp geçeýin. Şu mahamada işleyen maalesef iyileşlemez, yurttaşlanmaz, oğdaşlanmaz. Sizem şu garipçe halkın içinden gelen oğlan kanız bilece oynarlarınız vardır. Ölüğünüze, diriğinize katnaşan öz Türkmeninizdür. Näme
toba gelip diýemi, wyjdanıňyzy dinläp, öz halkyňyzy adarlamaňyzy, taýaklamaňyzy, eziýet etmeňizi goýup halkyň tarapyna geçseňiz gaty gowy bolardy. O soňky näme tüýkülük sakkal etmezdi. Entegem bir pille halky taýaklamaňyzy, eziýet etmeňizi boýuňa çagyryp haýbat atmaklar gerekler. Çağırların elindäki telefonlary barlamaklar, olar ýardatlary. Eh, Halka sütem etmeseňiz gowy boldy. Şu zatlary. Evet, men ullukan adamym däl, maslahat beren bolýan. Deme da. Doğru etken Amerikan. Eline kana bulamak bakanlar. Şolara bizim toprağın oğlu iyiydi. Sonuçta şolara bizim toprağın oğlu iyiydi. Owo. Ne Merdan Muhammed arkadaşlardaky sözüňi böldüm. Şol oglan, şol ýumruk ýaljak oglan entek öýlenmedi, ogly ýygy ýok. Ene ata duýgusyny dartmadyk oglan ýöne siziň biziň hemmämiziň makamalaňam beýlek ondan ulurak jenaýet edip berenleňem çağalarynyň gelecegini düşünen oglan şol. Siz onu äkitmeler, siz onu depäňizde täze etmeli oglan. O beýdip gaçyrylyp giderer ýalyk jenaýet işlerini oglan däl ol. Siziň jezaňyzy çekseňizem, siziň çağalaryňyzyň gelecegini aýdynlatmak isleýän oglan. Edil kemine ýaly akylly çağalaryňyz ýetişerdi siziň. Şu taýda gaty ýalňyş iş etdiňiz. Şunun altynçy geçeýin. Ýöne entegem bir pille haýsyňyz kemine ulaşyp bilýän bolsaňyz, baryp bilýän bolsaňyz, edil öz ýan janaharlaryňyzdan ekitip ýedirin gowy gatty gowy gözüňiz ýaly. Gözüň göreçi ýaly ýaly türkmen. Şol ýaly seredin keminämde. Sizem düşünüp bilmerdiňiz halk çağalaryňyzyň gelecegini siz taýynlap bildiňizmi? Ýok. Ata kesbi ogly halal diýärmi? Siz näme iş eden bolsaňyz siziň ogly ýygyňyz şol işlerde dowam ederdi. Ýene bu da bir uly jenaýat alyp barardy. Şu semeyni ailece giderdi. Ýöne kemine siziň çağalaryňyz üçin gaty üýtgeçlik zatlar düşünýärdi. Şunu aýdaýyn diýdim. O bu dediğinde hiç kimim çağırdı. Öz yurdunda ve toprağına yaratıcılık yahut geliştirip bilmeyen yıkıcılık bilginde yıkıcılık yapıyordu. O yarında bir kalan çağıralım. Or Merdan Bey saňa da köp sag bol. Beren gazakly gözüňleriň üçin. O değil. Ya sen olsun. Sag boluň iyileşlerden.